Türkmenabadyň ikinji etrapçasynyň 14 ýaşaýjy 16 martda bir seýilgäkiň ýykylyp onuň ornuny ýaşaýyş jaýynyň gurulmagyna garşy öz akymlaryň protest aksiýasyny geçirdi. Bu barada Halkyň Sesi media habar YouTube kanaly habar berýär. İçinde zaboran koyup dar yerde zaborlar dikile gittiler. Şimdi çağlamız nerede oynasın? Yeday bok yer titreme bolsa nere kaçalım? Ne mi deli bizlerin? Не предупреждение, ничего не было. Пришли, нагло сломали. Nägilelik hereketine etrapçanyň 10, 11, 12, 13, 14 we 15 belgili köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary esasan aýal gyzlar gatnaşdy. Öz raýyny guramaçylyk bilen amala asyrylan şäherde ýygnananlar etrapçydaky köp gatly jaýlaryň arasyna ýerleşen bir seýilgäkiň şol tany çağılaryň oýun meýdançasynyň ýykylmagyna, ol ýerdäki 70 ýyl töweregi ömrü bolan agaçlaryň çapylmagyna garşylyk beýan etdiler. Yerli ýaşaýjylar ýykylan meýdançanyň odol çağılar üçin oýun meýdançasy bolanyny, şol bir wagtda ýer tartykynlary ýaly tebigy betbaçylyklarda adamlar üçin ýygnanyşmak nokady bolanyny aýdýarlar. Günnogurlema polatynyň administrativ merkezine düşürilen video habarda ýaşly 3 öklü we 4-5 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna daşyna haýat aýlanan gönüburç guruluşyk meýdançasyny görmek bolýar. Yerli ýaşaýjylar meýdançadaky ýaşyl baglaryň çapylmagyna we çağılaryň oýun meýdançasynyň ýykylmagyna özleriniň nägili bolýanlyklaryny aýdýarlar. Galy berse de seýilgäki ýykmak işleri barada etrapçanyň ýaşaýjylaryna häkimetler tarapyndan öňünden duýduruş berilmändir. Şol bir wagtda ýygnananlar fevral aýyna Türkiýede bolan agyr ýer tartykynlary ýaly tebigy harasatlary bolan halatyny Türkmenabaddaky ýykylan seýilgäki özleri üçin ýygnanyşyk nokady bolup bilerdi diýýärler. Ýatdasak 21 martda goňşy Awganistanyna bolup geçen 6,5 bally yer tartykyny Türkmenabadda hem duýuldy. Mundan odol 2020-nji ýylyň apreline hem ýurdun günnäwr sebäplerine şol tany Türkmenabadda adam ýetkilerini getiren tebigy betbaçylyk güýçli harasat boldy. Onlarca sivit ýaşaýjysynyň gatnaşmagyny öz akymlaryň guramalaşdyrylan protest aksiýasy häkimetleriň berk gödäwçiligi astyna galýan türkmen grajdanlarynyň geçiren seýrek ýygnanyşyklarynyň biri boldy. Ничего не было. Пришли, нагло сломали. Это детский площадка. Ağaçlar aydın, ağaçları. Gülleyen ağaçlar gitti, agarotlar. Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlarynyň saýlaw seçkilerini ýatgermezlikde, ýurt raýat jemgyýetiniň kemale gelmeginiň öňüni baglamakda, päsgelçilik töretmekde, özüge pikirli adamlary ýygyrlamakda we olara basyş etmekde tanqid edilýär. Şol bir wagtda hökümetiň resmi ritorikasyna gawat gelmeýän habarlaryň ýaýradylmagy hem häkimetleriň çäklendirmelerini we basyşlaryna sebäp bolýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy 23 martda Sewitden ýiberen habaryna protest aksiýasynyň 7 gün töweregi soň ýykylan seýilgäkiň ýerleşýän ýerine guruluşyk işleriniň dowam etdirilmeýändigini, guruluşyň togtanlygyny habar berdi. Garaşly Türkmen Nokod News neşri öz çeşmelerine salgylanyp häzirki wagtda Türkmenabadda köp sany 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýanlygyny, bu guruluşyklar üçin çağılaryň oýun meýdançylarynyň Diňjalış meýdançylarynyň we suw çuwdurumlarynyň ýykylýanlygyny habar berýär. Şeýlede neşriň çeşmelerine görä yerli guruluşyk kampaniýalary özlerine bölünip berilýän yer bölekleri üçin emeldarlary $13,000 para bermeli bolýarlar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmet hem Türkmenabad şäherine çağılary niýetlenen oýun meýdançylarynyň adylýanlygyny aýdýar. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä şäherde guruluşy üçin yer bölekleriniň bölünip berilmegine şäher häkimligi we yer terişdeleri gullugy gatnaşýar. Yer bölekleriniň paýlanylmagy emeldarlar üçin görnüşinden düşübüntli girdi çeşmetine urilipdir. Çeşmelerimiz yerlerdäki guruluşyk işleri boýunça Aşgabatdan ruhsat alınýanlygyny bellärler. Türkmenabadda öz raýyny guramalaşdyrylan protest aksiýasy barada habar berýän Halkyň Sesi media habar YouTube kanaly özüni Türkmenistanyň raýat jemgyýetini döretmäge gönükdirilen durmuş syýasy kanaly hökmüne näsiýetlendirýär. Azatlyk radiosu Türkmenabadda geçirilen protest aksiýasy barada şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistan aviakompaniyasy Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki idarasynda uçur biletlerini satmagy besetdi. Agentligiň işgärleri müşterilere uçur biletlerini mundan beýlek diňe online görnüşde satyn alyp bilýändiklerini aýdýarlar. Bu waka aviakompaniýanyň içerki howa gatnawlarynda üstaşyr we daşary ýurt uğurlary boýunça avia biletleri öz web sahypasynda we mobil goşundusynda online satyn alyp bolýandygyny yglan etmeginden bir ay soňra gabat geldi. Şuň Türkmenistan aviakompaniýasynyň Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň aeroportunyň kassasynyň öňüne gaty köp adam ýüşdi. Olar Aşgabada uçur biletini satyn almaga çalışýarlar. Ýöne ýurdun aviakompaniýasynyň işgärleri enni biletleri diňe online satyn alyp bolýanyny aýdyp hiç bir adama bilet satmadylar. Her bir adam öz telefony ýa-da notebook arkaly bilet satyn almaly. Halkara biletleri hem şeýle.
Dip Adatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysy 21 martda aýtdy. Adatlyk täze düzgün barada häzirlikçe ýurdun beýleki sebitlerinden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan aviakompaniýasy öz web sahypasynda biletleri online satyn almagy niýetlenen gurallary, ýagny siýahat ugruny, günni we wagtyny saýlamak mümkinçiligini baryp 2018-nji ýylda yerleşdirdi. Muňa garamazdan bu mümkinçilikden peýdalanmak häzirki güne çenli el ýeterli däldi. Habarçymyzyň maglumatyna görä köp adam täzeligiň uçur biletleriniň satywy bilen bagly para berimiň aradan aýrylmagyna kömek etjekdigini aýdyp bu karary gowy garşy aldy. Beýleki tarapdan bu karar internetden başy çykmaýan köp adamy aljyraňy ýagdaýa saldy. Bilet satyn almaga baran 100 adamdan 90 adam kassalardaky işgärlerden biletleri online görnüşinde nädip satyn almalydygyny soraýar. Kassirler hem çala gepläp telefonuňyzdan satyn alyp bilersiňiz diýip olary kömek etmeýärler. İnternetten başy çykmaýan sada ýa-da oba adamlary telefondan nädip bilet satyn almaly diýip bir-birinden soraýarlar. Köp adam telefonlarynyň ýüzüne garap durýar diýip habarçy belledi. 21 fevralda Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti raýatlaryň 2023-nji ýylyň fevral aýynyň 10-ndan Türkmenistan Airlines Nokoteme online avia bilet satuw sahypasynda we mobil goşundusynda içerki howa gatnawlary we daşary ýurt uğurlary boýunça avia biletleri satyn alyp bilýändigini elan etdi. Telefon arkaly bilet satyn aljak bolsaň, ilki aviakompaniýanyň mobil goşundusyny telefonuňa indirmeli. Soňra ol ýere beýlekler bilen bir hatarda bank kartyňdaky we pasportyňdaky maglumatlary doldurmaly. Bu operasiýany köp adam amala aşyryp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Bu ýagdaý internetten başa çykýan käbir adamlar üçin gazan çeşmesini döretdi. Habarçymyzyň sözlerine görä aviakompaniýanyň aeroportdaky kassasynyň goloýunda online bilet satyn alyp bermegi hödürleýän adamlar peýda boldy. Olar bu hyzmat üçin raýatlardan 300-400 manat aralygynda pul soraýarlar. Bu pulu berip bilet satyn alan ýolagçy köp. Men azyndan 20 adamyň şu hyzmatdan peýdalananyna şaýat boldum. Bu hyzmat hödürleýän adamlaryň Türkmenabadyň merkezindäki käbir nokotlarda hem bardygy aýdylýar. Diýip habarçy belledi. Ýurdun maliýe pudowynyň sanly ulgama geçirilýändigini we raýatlara tölew hasaplaşyk ulgamynda döwrebap tehnologiýalaryň hödürlenýändigini ýygy-ýygydan tekrarlaýan Türkmenistanda ilat häzirçenli uçur biletlerini diňe nagt görnüşinde aviakompaniýanyň kassalaryndan satyn alyp bilýärdi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň köpüsi bu ýagdaýyň ýurtda uçur biletleriniň käte emeli ýeter ýetmezçiligine sebäp bolan bolsa, olaryň satuwy bilen bagly para berim wakalarynyň güllläp ösmegine hem getirýändigini onlar çegedek gurrun beripdiler. 20 martda Balkan welaýatyndaky habarçylarymyz Türkmenmaşy Aşgabat ýa-da Aşgabat Lewap aralagy üçin bir uçur biletiniň döwlet bahasynyň ortaça 350 manada barabardygyny, ilatyň onu almak üçin bermeli parasynyň möçeriniň bolsa 1500 manada ýetýändigini aýdypdy. Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherinde polisiýa Nowruz bayramyna gabat gurunalan bir kanun horoz urusyny dargatdy. Bu wakanyň jikme-jiklerini öwrenen habarçymyz bu çärleriň etaatan totalizator, ýagny humar oýnamak üçin geçirilýändigini anyklady. Sol bir wagtda bu uruslar käbir adamlarda haýwany edilýän sütem hükmünde nägilelik törödýär. Habarçymyzyň söhbetdeşleriniň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan käbir tewit we adam atlaryny takyklashdyrmaýar. 21 martda Türkmenabadyň gün ortasyndaky etrapçylaryň ýerine horoz uruşy gurunuldy. Beýle uruşlar onsuzam gurrun edilýän sebitde aýyň dowamyny bir näçe gezek geçirilýärdi. Ýöne bayramçylyk günleri bize goýulýan puluň möçeri has ýokary bolan üçin Nowruza gabatlap bir ýyty uly çäre planlaşdyryldy. Diýip habarçymyz bu wakalara saýat bolan ýaşaýjylaryň biri bilen geçiren söhbetdeşliginden soň gurrun berdi. Ol adaty günler geçirilen uruslarda horozyň ýeňsini çaklap, humarçylaryň 10-15 manat aralygynda özara bize puluny goýýandyklaryny, bayramçylyk günlerinde bolsa munyň ençime isse ýokurlanýandygyny aýtdy. Urusda ýürüýte ýetişdirilen tohum horozlary biri-birini çokup dırnaklary bilen garşydasynyň bedenindäki ýelekleri goparýarlar. Tutlusyk horozlaryň biriniň ýa garşydasyndan gaçmagyndan soň ýa-da alan şiketlerinden soň ýerinden galyp bilmeýän ýagdaýa geleninden soň tamamlanýar.
Sişenme günü geçmeli uruş üçün howully jaýlaryň birine ýörüýte meýdança taýýarladylar. Horozlaryň uruşmaly ýerine çäge düşürip, onuň daş töweregine demir haýat hem aýlanypdyr. Tomaşaçylar şonuň töweregine jemlenip 20 manat meçörüne giriş tölegini hem tölediler. Diýip habarçymyz gurrun berdi. İlkinji horozlaryň ýaňy urusmaga goýberilen pursady çäräniň gurnoýjylarynyň biriniň mobil telefonuny polisiýanyň reýde çykandygy barada jan geldi. Bu çäre 100den gowrak tomaşaçy jemlenipdi. Jangdan soňra her kim howsalada sevti terk etdi. Elbetde giriş tölegini töleýänler gaty nägile boldy. Käbirleriniň pulunyň ýüzüne berilmegini sorap, horoz uruşuny gurnoýjylary jan edenini bilýärin. Diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanda uzak wagtdan bäri näretmi ýagdaýda geçirilýän horoz uruşlaryny düzgünleşdirýän kanun namanyň bardygy ýa ýokdugy aýdyň däl. Ýöne administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksde haýwanlara rehimsiz garalmagy boýunça çäre gözüňünde tutulan oňa laýyklykda haýwanlara rehimsiz garalmagy eger bu haýwanlaryň ölmegini, mejburi soýulmagyny ýa-da agyr siket almagyna getirse, şonuň ýalyda haýwanlaryň horlanylmagyna sebäp bolsa, onda ýa duýdurys berilýär, ýa-da binýatlyk mukdaryň 0,5 bölegine çelini möçberde jerime salynýar. Sol bir wagtda käbirler üçin daşyndan gyzykly bolup görünýän horoz uruşlary ýaşaýjylaryň ençimesinde haýwana edilýän sütem hükmünde gahar gazap döredýär. Görnüşinden ýurdun gündogor tebitinde häkimetler haýwanlaryň bir kanun gurnolýan uruşlaryna garşy çärelerini güýçlendirdiler. Azatlyk mundan öň habarçylaryň aglaba totalizator maksatly geçirilýän bir kanun it uruşlary baradaky maglumatlaryndan soň polisiýanyň bulary dargadyp başlandygy barada habar beripdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä itleriň tutuluşklary diňe tohum itleriniň arasynda we diňe synag maksatly şeýle-de ygtyýarlandyrylan idara tarapyndan tasdiklanylan düzgünlere laýyklykda geçirilmeli. Türkmen hökümeti haýwanlaryň bir kanun gurnolýan uruşlary we olara garşy görülen çäreler barada maglumat bermeýärler. Sol bir wagtda häkimetler ýurtda itleriň we pisikleriň köpçüliklen tutulmagy we wagşylarça ýok edilmegi barada hem açaçal mesele gozgaman gelýärler.